Täze ýyl gutlagy. Täze ýylda göwni giňlik Arzuw edeýin men size. Rysgal, saglyk, agzybirlik Dolup gelsin Täze ýylyňyz öýleriňize. gutly bolsun! Ogulsyza ogul bersin, Gyzy ýoguň gyzy bolsun. Goşa-goşa toý tutulyp, Toýuň aýdym-sazy bolsun. Ejelerimiz saçak alyp, Gatnap dursun toýdan toýa. Çagajyklar buşluk diýip, Girip çyksyn öýden öýe. Kakalar hem gaşyn çytyp, Öz ogluna käýinmesin. Gelinler hem gujak açyp, Garşy alsyn gaýynenesin. Bir toý tutup bagta ýetmek, Nesip etsin gyzlarmyza, Ýigitler hem bagtly bolsun, Duşup söýen odlaryna. Gadamlarymyz batly bolsun, Bilimiz kuwwatly bolsun, Ojaklarymyz otly bolsun, Gapylarymyz atly bolsun, Hemmeler zürýatly bolsun, Täze ýylyňyz gutly bolsun!